Talla Khadirova. Arslan, şu söýü oýlanman çapa hödürläňiz bärdem ýa gaýtdymy? Yanımda Türkeşaman gezdik. Şeýlemi? Bärde bolsa men ýanyma alyp gel. Bolýa. Gözel? Yok, men gözeller, men Talla. Türksaman eleýiz. Bu gyzyň ady hakykatdanam Talla gözeller. Menim başda gözel öýtdim. Şeýlemi ýa? Başla görüň. Ýöne siz juda meňde şekeniňiz. Geçin, oturaýyn. Men gidiberjem. Bolýa. Gowy ýazylan eser. Siz ýaly zehinli ýaşlarymyzyň bardygyna gowanýarys. Bir talip gyz okuw tejribeçiligini geçip gitdi. Oň ýüzkeşem edilýänki ýaly. Familiýasam edilýänki ýaly Khadirova. Adam gözelli. Zehinem senki ýaly ýitidi. Sen oň bilen garyndaşlyk gatnaşyňa ýokdur da. Bar. Ol men uyam. Men şu hatton kağıtlarynyň arasyndan tapdym. Sağ olun. Gözel. Ho, seni jem çağırıyor. Şuun Türksin toyu. Men bolsa öýde aglap oturyn. 24-11-2016. Toya barasyňa. Şuun Türksin toyu. Toyun? Men bolsa öýde aglap oturyn. 24-11-2016. Eger halaýanyň bugün bereniň bolsa ay. Men bugün berenim ýok eje. Siziň taýlanyňyz bolar. Onunla bir toyun uğruna tıkıyordu. Ýani ýollaşyň sen işiňe düşünýän maslahatçy bolup bilýän bolsa gowy bolmazmydy? Muny öňünden meýleşdirip bolmaýanlygyna da düşünýärsiň. Bagtly bolun. Awwa işimden ruhsat aldım. Tejene owa bark gaýtsak. Ay hawa häzir avtomobile barıp yeňil ulaglaň ýöne minörnä. Bolýa, sag bol. Gelem soň gürleşer, hoş. Sağlık mıyım? Salamu alaykum ağam. Wa aleykümselam. Tötänden gurrun esdaýdym, on tejene var ýa-mı? Awwa ağam tejene var ýa. Bizim tejene var ýa, öz Abdulowmuzda. Ýoldaş bolarsyň da, garşy bolmadyň bizi bilen gidiber. Ay maňa tapaw diýok ağam. Ýör minonny. Ýör ağam. Özüň tejenenmi? Awwa ağam. Aýtyp bolama, aşgat okaýanmy? Okudum. Soň işe teklip etdiler, işe galdym. Näme iş edýäňim? İşimiz gaziýet, jurnal. Garaz metbuodyň işi de. Ýazýanmy? Awwa. Aýtyp bolama, men gaziýet jurnallary köp okaýan. Kim diýerler sana inim? Men Türk Şaman Gelif. Türkis Aman Gelif.
Bay bo. Görük bal meni kim bilen duşurypdyr. Siz asyl ýaş ekeniňizde. Berekella ýaşam bolsaň gowy eserler ýazýan. Gaziýet jurnallarda çap bolýan hikaýalaryny sapdyrman okaýan. Ol destanlar okap. Aşkyň derdine düşýän ýigit barada ýazan hikaýaň mara. Gülkülü hikaýa. Ay şonu okap gülüp hezledin nime? Bir salmy ýüz bolma. Öňümden çykana da gurrun berýän. Şu adam ýazar özüň bolaýan ýoksam saňa da gurrun bererdim. Biz bir ýerine garaş ýazmagam. Howalay. Kime? Bir dälay. Salam. Salam. Ýörelim berdi. Ýöräli. Salam aleikum ece. Tagaman oturýarsyňyzmy? Wi, Türkistan gelipdir. Sana döneyin kuzuyum. Yollyza kösenmencik gelin mi oğlum? Aw ece, geldim. Gelin olsan oňa aýtsyň ýöreýe. Kakama möýdemece. Öýde oğlum kakana. Oğul işler nene onsan? İş bilen hem öğrenşip gidensinler. Hawwa kaka, öwrenşip gitdim. Oku yala derler. Hawwa kaka, okuýala däl. Okuwda ýarym gün okasaň ýarym gün boş. Deň duşlaryň bilen gülüşip tegisip görmeli. İşte welin kileň ödüňden uly adamlar. Her kim öz işi bilen başagay. Ha, seňem etmeliýsen bardyr. Hawwa kaka. Gaziýetiň işi bolansoň ýazyp poduwy etdik. Köplenç öýe gelbem işlemeli bolýar kaka. Berekella. Özüň allar parýanyň bärde bilip oturýar oglum. Ýa-da ýa-da atlaňam okaýas. Howa bala. Bizden hem el galam tutanyň biri ýetişdi diýip begeni oturunur kakan kiýmez. Türkistan ýana. Haninni seýdip görjekmi oğul? Ay, bilmedim. Oho, sen bilmesen biz bilýäs. Okuw gutardyň, işine girişip gitdiň. Abi, men näme diýjek bolýanyma düşünýärsiňler? Ay, aňan öde. Wi, muny aňany görmelene oğlum. Seninni haçana senni ýykaýaşajak görjek. Ay, bilmedim. Sen kaňsada bilmedim diýämeli. Balam, biz seni şu gezek, toy meselesini bir yan yüzle delip çağırandır. Kakan kiýmez. Sen şu ulu şäherde ýykaýaşap ýörmegiň bize de yarany oğlum. Inni bir toýa garşy dälsiň oğlum. Ine munyň bolýar. Onna bir toýuň urna çykyberjek. Ana, ine munyň bolýar oğlum. Kakasy toýara razylyk berdi boly. Inni kime godaşylyga gitmeligini bir soralamyndan. Onu özüň sorap biliber. Häzir şu domy otursy bilen jogap berer öýtemek. Hani men bir taşykaýyn hani özüň aňtarsyňda. Soraşdyr ber. Orda. Oğlum, eger halaýanyň, gögün vereniň bolsa ha aýt. Bolmasa kakaňa menem Hol muradagan kitapxanada işleyen gyýyna baraýsak diýär. Wi, sen o gyýdy özüňem gowtanaýaňa. Mektepde de bilej okudyňyz, bile birowa dololluňyz. Gül ýalygyz. Yeri, näme diýersiň oglum? Men göwün verenim ýok eje, siziň taýlanyňyz bolar. Ay sana döneýin kuzym. Senden tamamam şeýledir. Gyw çary. Bulara razy, arkayın toya başla vermeli. Gel. Türk sarmada. Bar bolun. Salam. Salam. Alga tanış bolun. Üniversitetten okuw tejribesini geçmäge gelipdir. Ady Gözel.
Ören saat. Halifalyk etmegi saňa tapşyrýan. Bolýa. Alha ady Türkeş, gözel. Näme soragyň bolsa, maslahatlyşy bermeli. Bolýa. Türkeş, men onda gittim. Azyrak işlenme. Bolýa. Geçeň. Çay, kofe içer misiniz? Ýok, sag bolun. Öň ýazan makalaňyz, goşgyňyz barmy? Howa bar. Mümkin bolsa okap göräýin. Alyň. Gözel, tuweleme. İlkinji ýazan makalaň gowy çykypdyr. Üstünlüği bardy wedýän. إن هذا tor. Yero, nämen torty? Gözelüň dogrunyny. A getirdi onu ýeliňde. Uzak ýaşa gözel. Salamu aleykum eze. Şeyle mi? Toyum? Oho. Näçe gynaldyňyz säheti? Men onu işgärler aýdy bereýinmi? Bolýa, bor eze. Sağ olun. Toyum mu? Awa. Gözel, okuw tejribečiligiňim tamamlanyp barýar. Bärden giden soň bizi unutmagyň. Arasynda salama aýlanyp duruň. Ýogsa da men ýüzük satyn aljak bolýan. Sen kyn görmeseň saýlaşaýda. Nähil ýüzük? Nikah ýüzük. Nesip bolsa menem bahym öýlenýän. Bilýän, geliniň kitaphanada işleýänini eşitdim. Tu ölemi. Eýýäm sen töwerüňdäkleri öwrenip başlan bolsaň hakyky jurnalist boljak. Türkiş. Öz ýoldaşyň nähili bolmagyny isleýän? O näme diýdiň? Neme? Nähil dinan bilen akwalyň birikdirmek arzu etipdiň diýdigim-de. Olmy? Men hyalymdaky zenan wepaly, mähirli, oňşykly, sylaşykly bolmaly. Şolaň ählise men gellimde barmy kara öýdýän. Sen düşünmediň, men onu sorajak bolmadym. Ine sen jurnalist. Diňe bir jurnalistem däli, çeper döredijlik bilen meşgullanýan adam. Ýani ýollaşyň sen işiňe düşünýän, maslahatçy bolup bilýän bolsa gowy bolmazmydy? Muny öňünden meýilleşdirip bolmaýanlygyna da düşünýänsiň-a? Düşünýänli. Ýöne dörejilik adamsynyň ýany ýollaşam oňa düşünýän bolsa gowy bolajak ýaly. Men gelinligim kitaphanasam orada bu zatlardan dasta däl. Okuwçy wagtam haçan görseň elinde kitap, jurnal bolardy. Şeýlemi? Awa. Türkiş dağlıkma. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Gowmy ýagdaýlar? Şükür. Bir ýerki ýol olsun men golayla daýyn. Awwagam. Altyn ýüzük satylýan dukana gitjek bolýan. Hay jana. Oňar ýaňamaýnym. Şäheriňçe altyn ýüzük satylýan dukan dolu. Sewda merkezlerde de bar. Haýdyna barjagyň?
Maňa tapaw diýok agam. Maňa da tapaw diýok. Aýyrany birine bararsamyn. Agam ýöne bir gyýda garaşýanna, dukana girdi. Ha. Ýok agam, ýok, ters düşündüm. Ol kärdeşim ýöne ýüzük taýlaşmany bar ya. Men onu ulagda garaş ber. Bolýa agam. Salam geliniz. Salam. Salam. Gelinize bir de nikah ýüzük gerekdi-de. Ne saylan, haýsy gerek bolsa? Şu nähili gözel. Ya bu gowy? Bu mu? Ene şunu waraýaly. Şular beräýin gelinize bir de. Maňa boluşy. Bulanmalarla. Jigim senem dakynyp göräý. Şol ikisini beräýin gelinize. Bagtly bolun. Sağ olun. Sağ olun. Yoldaş bolup ýüzük taýlaşanyna sağ ol. Men eminni owa derin. Men gelýänsem senem okuw tejribesiligiňi tamamlarsyň. Sen toýa bararsyň ha. Hawa nesip bolsa. Ýörälimi? Neme? Men barmal ýerim bardy. Men bu gapdala ötmeli. Sen ýöräber. Sen maňa hissat diýjek gelmi? Huy, men bolup durşmy. Bagtly bolun. Bolýa. Sağ olun. Sağ ol. Bağışlaň siz eglenýäňizmi? Ýok, häzir ýörejek. Ha, bolýa. Alo, Salam, Tylla. salam. Men Türk Şaman Gelif. He, sizmi? Biz guruluşmeli. Aýdy beriň, näme hakda guruluşmaly? Gözel hakda. Gözel. Huy, Türk salam. Salam. Gowmy ýagdaýlaň. Özüň nähili? Menem gowy. Sen bu ýerde näme işläp ýörsiň? Men seni dep geldim. Meni?
Eýgilikmi? Ikimiz gürleşmeli. Aýdyber. Menne bir hat bar. Ödem sen ýazan hatyň. Men ýazan hatym? O nähil hat? Şu gün Türkçiň toýy. Men bolsa öýde aglap oturýarym. 24-11-2016. O hat saňa nerden düşüp ýör? Näme üçin aýtmadyň? Innovatlar soramak nämäri? Hiçden giç ýaşy diýipdirler. Sen näme diýip duran özüň urulýanmy? Biz düşünşmeli. Men gitmeli. Hasanyan. Wagt barka oýlanaýsam gowy bolardy. Hini wagt barka. Sen oýlanmalyň. Sağ ol. Men öýlenmedim. Men toýum bolmady. O nähili? Näme üçin öýlenmediň? Häzir oň ähmiýeti ýok. Esasat men toýum bolmady. Sen öýlenen bolsaň gowy bolardy. O näme üçin? Men üçin guda bolurlar. Bakın men toyum. Gadet bereň. Alın. Oh, Türk saman gelýär. Ýadyňyz şember dol tejenegdemize ýoldaş bolupdy bize. Ýaz oğlan. Ha, ho. Oso nasy? Men iş yerimden ruhsat alıp tejene gitjek bolup ýola çykamda maňa Kakajan we Berdatly iki sany göwüne açyk ýigit sataşdy. Eýgoý. Biz mi kägaýby? Bilmedim. Hani izin okaýyn men? Berdi. Gittik. Näme olay? Ay baramyz soň biler sony. Gazyl güller gözellikde senin bilen bäs eder. Gara saçlaryň görünmä torpunmasyn bes eder. Gazyl güller gözellikde senin bilen bäs eder. Gara saçlaryň görünmä torpunmasyn bes eder. Sen çykanda sehra düdü gül üçün sayramaz bilbil. Al ýamama düşse gözi
Türküs, bu hikayadaky wakalar maňa tanyş bolýan eýgilik midir? Eýgilik nerden bolsun? Bahym oň toýy. Bäh, sen näme etsem diýen? Hiç zat. Toy boljak bolup durga men näme etip bilen? Ýürsük ýok boljak taparly. O näme etjek? Ýöre zatlar ýolly gurrun berer. Men bir etsem petsemlenme. Ay ho, bulosturaymy gaýka? Ýok, hiç adam bulaşmady, ýör Türküs. Owadan sen ajaýyp sen täkilesin sadasin her pursatda demanamda düşýän aýry ýadasin Owadan sen ajaýyp sen täkilesin sadasin her pursatda demanamda düşýän aýry ýadasin Ali bolay ferihadım atma meni odazin men urumda hastalanam yetişerim dadazin Ali bolay ferihadım atma meni odazin men urumda hastalanam yetişerim dadazin Yüreğim ağlan gödülsen, erkimi bağlan gödülsen Baktana sırlı gülün, bağrımı dağlan gödülsen Yüreğim ağlan gödülsen, erkimi bağlan gödülsen Baktana sırlı gülün, bağrımı dağlan gödülsen Yüreğim ağlan gödülsen, erkimi bağlan gödülsen Baksana zırlayıp gülbelim Bağrımı dağlan gödülsen Yüreğim ağlan gödülsen Erkimi bağlan gödülsen Baksana zırlayıp gülbelim Bağrımı dağlan gödülsen Begenç, näme üçin çağırdyň? Gepy doldy oturmaýyn. Men sana aýtmaly zadym bar. Eger gaty görmeseň, Näme aýtmalyň? aýtmaly zadym men öz halaýanym bar. Enem atan seni siziň maşgalaňyzy halis gowurup durlardy. Şol seni alal diýdiler durdular. Menem olan göwüni ýykmaýyn diýip bolýa diýdim. Inni pikir edýän bolyn. Men biriniň göz ýaşyna galyp bagtly bolup bilermi? Eger men onu unutup bilmesem, biz bagtyar maşgala bolup bilersmi? Göwüniň başga ýerde bolup, bagtyar maşgala gurup bolmaz. Sen şu aýdýanyňa dol anamyň barmy? Bar. Eger toy goýup bolsun etsek sen öýkelemezmiň? Bütün ömrüň öýkelep ýöreningden şu wagt bir gede öýkelenin gowy bolaýmasa. Bäh. Tas meni bütün ömrüm öýkeletjek ekeninde. O näme diýdiň? Sen soragyň jogaby şu hatdadyr.
Gözel, men öz enama tam razy etdim. Senem enama tam razy etdim. Hemmes habarly, arkaýyn bol. Men toyumu alat etme. Ol hukman bolar. Gelnajymam hukman size varar. Eger uyasy garşy bolmasa. Bagtly bol, arka tarapyny gör. Şu gün Türkişin toyu. Men orta öýde aglap otur. 24-11-2016. Sen maňa saat çalyp beri bilmersiňmi? Saat? Bah. Gereğin saat olsun. Başına mehribanım.